Salam mehriban agzarlarım. Sizin bilen Alem TV. Biz size bugünkü videomuzda 5 sany millionerin öz durmuşunda üstünlüğe yetmek isteyen adamlar için berýän maslahatlaryny size ýetirer. Birinji maslahat: adamlar saýlamanı başarın. Will Smith, ady belli aktyor. Sizin köpüňiz ony kinolaryny göreňsiz, hemem gowy tanýansyňyz. Ýöne Will Smith hemişe öz daş döwründäki adamlara gaty üns berýäni bolsa bilýän adam azdyr. Will Smith, men köplenç adamlara diýädim. Egerde meniň kyn günümde sen ýanymda bolmadyk bolsaň, onda meniň üstünlük gazanyn günümde-de meniň ýanymda bolaryn diýip pikir etme. O adamlar size bak getirer, erwet adamlar bolsa size sapak berer. Durmuşyňyzda her bir adamy hormatlaň, her bir adam syýlan. Ýöne öz ýoluňyzy diňe sizin durmuşyňyzy belýän adamlar bilen dowam edin. Şonda hemme de gowy bolar. Ýöne sen durmuşda ýetiresen, sen özüňe ejip diýip pikir etme. Gaýtam sen duýuşly adam. Durmuşyňda öz maksadyna ýetmek üçin görüşmeli we diňe öňe gitmeli. İkinji maslahat bolsa bize berjek Lilian Betancourt. Kim bu diýip sizin soramanız mümkin. Ol dünýäde ady belli kosmetik kompaniýanyň, ýagny kärhananyň asnawaçyly, ýagny düýbün tutujy. Ol kärhananyň ady L'Oreal. Köpüňiz bilýän därsiňiz, ýöne Maybelline, Vichy hem de şoňa meňdeşler şolaryň ählisi L'Oreal'a degişli. Bir söz aýdanymyzda bu denanyň adyna 23,9 milliard dollar onuň hatamynda. Onuň berýän maslahaty: üstünlüğün açary şeýle bir ýöne köý. Siz bizim kompaniýamyzyň sloganyna teredin. Siz şonda hemme zady düşünersiňiz. Slogan näme diýip soramaňyz mümkin. Ýadyňyza düşýän bolsa L'Oreal'yň reklamasynda sonunda hemişe Vitya этого достойно, ýagny men muňa münasip diýip tamamlanýar. Bir sözde aýdanymyzda Lilianyň gözüňe tutgan zady birinji bilen özümizi hemişe ähli zada münasip görmeli. Hiç gaçan özümizde şowsuz adam diýip pikir etmeli däl. Üçüncü maslahat: öz arzuňyza ýetmek üçin görüşmäne taýin bolun. Sergey Brin, Google'un düýbün tutujularyň biri. Ine onuň aýdýan sözi: hiç gaçan kelläňize gelen ideýany, ýani gowy pikire uly baha berme. Maňa şeýle bir tanyş duýuy, haçanda adamyň kellesine gowy pikir gelende köp adamlar pikir etýär. İşin ýarysy taýin, inni galan edäýmeli diýip. Ýöne gynansak da ol beýle däl. Owa, beýik işler hemişe gowy pikirden başlanýar. Ýöne özüňizi boş hyýallar bilen alamaň. Inanyň, siz bir gowy pikir tapanyňyzdan soň ol ideýany özleşdirmek ýa-da maksadyňyza ýetmek üçin köp kynçylyklary, ýalňyşlyklary geçmeli bolarsyňyz. Size dostlaryňyz ol pikiriň başa barmaz, bir derek wagtyny ýitirýän diýerler. Ýöne siz diňe özüňize inanyň. Iň esasy düşman bolsa ol sizin ýaltylyňyz bolar. Sebäbi durmuş sizinki. Siz özüňize inansaňyz, üstünlüğün hem sizinki bolar. Dördüncü maslahat: hemişe hereketde bolun. Ähli zady barlak görüň. Akla sığmajak zatlar edin. Köp adamlara sizin edýän zadyňyz samsyklyk bolup görünýär. Bu sözleri bize Jeff Bezos aýtýar. Planetada iň ulu Amazon internet bazarynyň düýbün tutujy. Haçanda Jeff 1994-nji ýylda öz işini taşlandan soň ol hiç zady bolmadyk Amazon kärhanasynyň düýbün tutdy. Onuň dostlary ona inanmady. Haçanda Jeff olara saýtyň üstü bilen zat satjany aýdanlar. Olar Jeff'in üstünden gülüp hemem ona aklyndan adaşan diýip pikir etdiler. Ýöne indi onuň üstünden gülen adamlar nirde? Jeff Bezos nirde? Jeff Bezos planetanyň iň bay adamlarynyň arasynda 19-njy ýerde durýar. Onuň üstünden gülen adamlar nirde? Kim bilýär? Ine biz şu taýda netije çykaralım. Hemişe gözlemeli, hemişe barlak görmeli. Köpler üçin samsyklyk bolsa da şonu barlak görmeli. Bizim ata-babalarymyz aýdyp geçen sözleri hem muňa şaýatlyk edýär. Ýatyp galandan atyp bar. 5-nji maslahatymyz bolsa, haýyl etmän, hereket edin. Hemem şol pursatdan keýip çekin. Bill Gates, Microsoft kompaniýanyň düýbün tutujy. Bill Gates köp zat barada aýdyp geçýär. Ýöne şolaryň içinde iň zeruri, haçanda sizin kelläňize gowy pikir gelende haýyl etmän, hereket edin. Hemem edýän işiňizden keýip alyn. Eger siz şeýtseňiz, onda siz hiç rahat işlemersiňiz. Başga çalap aýdanymyzda Bill Gates'in diýjek bolan zady, eger de sen öz söýýän zadyň etseň, onda ol hiç haçan seniň işiňe urulmaz. Ol seniň güýmenjeň, ýagny hobbiň bolar. Ýöne sen onuň üçin hem pul alarsyň. Şonuň üçin siz söýýän zadyňy edin. Şonda siz iň bagtly adamlaryň biri bolarsyňyz. İşlemersiňiz, ýöne gowy görýän zadyňy edersiňiz.
hem pul kazanarsınız. Bu bolsa dünýädäki ähli adamyň arzuwy. Mehriban agalarymyz, şunun bilen biz şunkü ýyjymyzy tamamlaýar. Bizim size taýarlan maslahatlarymyz sizin göwnüňizden turandyr diýip umyd edýär. Hem-de size durmuşda üstünlük arzu edýär. Bize koşulmagy paçsat etmäni, laýyk goýmany ýatdan çykarman. Sizin bilen bolsa älem çiwi. Ýene görüşýänçä hoş, sag bolun.